Salam Döwran ağa. Salam. Sizi görýänligimize örenişat. Minnettar. Bugun sapaňyz näme barada bolar? Bu nedip olsa indi bir nemecik teknik temalara geç başlayalım. Teknik diýenim terekeçiliğin görnüşleri, terekeçilik näde başlıyor ýa-da meseleleri bilen başlayalım. Terekeçilik umarında iki bölünüp iki kategoriya öğrenilýär. Fizik şart terekeçi, yuridik şart terekeçi. Fizik şart terekeçi olanlar biz fizik şahs adamlar, adam fizik şahs, yuridik şahs da edara görünüş taraf değil ya. Manamda fizik şahs, yuridik şahsı hani anlatacak dillerinden, yuridik dillerinden şeyle her kim için hayat dillerine demezler. Mesela şimdi biz hemen fizik şahs, hemen bir tane şey dedik, menen fizik, hemen fizik şahs. Yuridik şahsın yankara firmalar. Mesela şimdi hukukkar hadi de fazla çimet değil ya. İnne fizik şahs tehlikesi, fizik şahs tehlikesi olacak olsam ilkinci nöwetde näme etmeli? İlkinci nöwetde ýaşaýan ýerim boýunça salyt edarasyna ýüz tutmaly. Değişli ardalar, değişli kasatyň köpesi suratyň bilen birlikde ýüz tutýan. Şo ýerde de belli galyny şeýdipde terekeçi, ýani resmi taýdan belli galmadan terekeçilik etmeli däl. Onu şeýle mysal aýdynda, men öz tejribemde boldy biri ay men näme şu falan firmadan algymada näme alyp bilerim diýär. Hem bir getir görýli edim, nämeňiz bar? Görýli, iş sat ýok. Ay diline gepleşipdir. O zaman diýär, näbişne patent görnüşlerine ýerýän nime nädir aýdar? İşler var da görnüşler var, patent görnüşleri var. Şoňa ýerýän işler edende 2% tölenýär halgykda şeýlerden. O nüanslar var ýani umuman alanda 2% tölemejek bolup belki bir maslahat berdimi, belki öýşel etdimi, hiç ýyly telekeçiligi belli galmandyr, şertnama etmendir, dille kepleşipdir. Toňralyň garşydaky berjekälipdirmi, kadar bir nimeler boldy, problem boldy. Indi näme etip biler? Hani näme hiç kim kömek eden ok zat diýär. Men niýe sen näme wagtda diýen, şu 2% berjek bolup, tölemejek bolup näme etipdir taňa diýen, hiç ýyly indi diýen etjek adam ýok. Hemde delil ýok hiç ýyly. Hani devletlerden belli aldırmandırsın etken işini, telekeçi hükümünde hatawa durmandırsın. Ondan sonra da diýerler beýdasy ýok. Demek telekeçilik etjek bolsa, buraya ýene gejeme sar etdim bärde. Telekeçilik etjek bolsa ilkinji nowatda haýsy görnüş saýdýar bilmeli. Bir fizik şahs, bir yuridik şahs. Fizik şahs telekeçi bolsa da ýa-da raýat hükümünde gitken salyt edarasynda belli galynýar. Birinji iş. Ondan onu öz içinde iki ayırsak, öğrensek, umumi fizik şart terekeçinin girdi salıtın müşteri 10%, yönü salınmanın yenilikli ulğam deyip bir görünüş var. Patent deyip bilgiyse, patent açtığını değil yani, kutlaşarıda. O patent manevisi oluyor, salınmanın yenilikli ulğamda değişli işler var, görünüşler var. Şu işleri yerine getirecek olsan, töleýän salygyň 10%'den ýa 2% bolýar. Ýöne bir patent töleýi bar, şonu töleýän. Öňünden şonu töländen sonra şol işler amal aşyrsan 2% töleýän. Demek ki fizik şart telekeçi bolandy. Bu manada iki görnüş bar diýip bilersiz. Bir umumy ýa-da 10% töleýän, bir patent ýa-da ýeňilik bolanda 2% töleýän ýa-da bar. Bunu men hani yurist yoldaşlarıma diýmesler ki yuridik termin aýtmany, hazam halkda hem mekse düşünýär termin aýtgan. Yuridik terminologiýany aýtmak başgarak. Boldylar agyra boldylar. Indi iki sanak görnüş diýdik. Indi yuridik şart telekeçi bar. Ol aýry ýenden daşgary, mesela şu esaslandyrys döwran bolsa-da, döwrandan daşgary bir zat. Ol ýa bir şahs bolar ýa. Yani edara bolan şahs. Şonu menden daşgary zat öğretgen firma diýär. Olan bir näsany görnüşler var, ýöne biz esas durmuşdaryň köp ulanýanlary aýtyplar, hususy karhana goşulçy jemgyýeti paýdarly jemgyýeti. Hususy karhanasyny kanun näkady ýeke bara karhanalyk geçýär. Onuň bir esaslandyrysy bar. Ýekeci esaslandyrysy bar. Goşulçy jemgyýet bolsa 2 we ondan köp esaslandyrysy bar. Umumy tapawudy berde. Inni birin paýdarly jemgyýet bar. Paýdarly jemgyýeti aslında hasam ulara işlerde praktikada azra ulanýan görüşleri. Son kuatlarda bir meşgul ulanýan, aslında en köp praktikada tejribede ulanýan, hususy karhana we hususy goşulçy jemgyýeti. Hususy karhana diýilen aslında ýeke bara karhana kanuny näkady.
Ýöne halk tarapyndan ummanynda da hekelik diýenler, ýa-da ipelik diýerler. Yani aslında nemede de resmi belgälenýär da heke, ipelik belgälenýär. Inni yine bir üçüncü görünüş var aslında. Bu aslında telekeçiliklerle profesyonel hizmetleri etdiyenler var. Mesela için men hukuk hizmeti veren adam öpünde ben profesyonel hizmetleri etdiyen bu görünüşte. Meni yem bärde husus telekeçiliğinde şahatnamasy birat bana yan kaçma diýerler etjek bolsak, ne husus telekeçiliğinin şahatnamasy birinci görünüşdedik. İkinci görünüşünde hem şahatnama hem patent bolýar. Beýleki hem patent bolýar hem de şart tarafı hasabalan wagtynda resmname bolýar. Üçüncü ýankaýdan görnüşümde ol professional hizmetleri amal aşyrylanda lukmanlar bolup biler, auditorlar bolup biler, hukukçylar bolup biler. Ine olar bolsa diňe 10% törýär we olar diňe saglyk kullanma şart tarafı saglyk hasabyny alanda oýundaky şartnama esasyna hereket edýärler. Ýöne mysal üçin men öz işimde lisensiýa diýip aýarlarmy. Hukuk hizmetlerini yerine getirmek için ihtiyarname almalı. Bizimki mesela Adalet Ministerliği veriyor. Nihayti etjek işini öre, amal aşyrjaklarını öre, lisensiýa bağ bolsa, yani işin aýrar görnüşleri hakkında kanun surumuz var. Şu kanun surumuzda haýsy işler etjek bolsaň lisensiýa gerek bolsa, hukma şu lisensiýany alaýmaly. Hani men bilem wagtyny ýazat ýok. Eğer şu etjek işine bilen baglanşyk haýsy iş etjek bolsaň, şoňa deýişli resnamalar hukman almaly. Misal üçin hukuk işine etjek bolsaň, hökmen suratda Türkmenistanyň Adalet Ministerliğinden onun lisensiýa aljak bolsaň, atyarnama aljak bolsaň, öýe talaplary, öýe şertleri bar. Ýöne o şertleri yerine getirenden sonra, finadan geçenden sonra lisensiýany, ýani atyarnamany almaly. Oňa etjek işine göre gerekli beýlekli resmnamalarym almaly. Haýsy işler etýän bolsaň, misal üçin howpsuzlyk sertifikat diýe, laýyk sertifikat diýe, o standart diýe, döwlet standart idarasından ýa-da misal üçin hekimlikden iş saatleri bilen baglanşykly we substansiýa diýip aýdylýan şo ondan almaly, öğretmenlerden almaly. Etjek işin bilen baglanşykly haýsy iş etjek bolsaň, näme gerek hökmen suratda öwrenmeli, ondan sonra da işler ýerine getirmeli. Ýa-da sonra barlar öz kanun boýunça müdüriyetde de, bizim özümizde de var. Barlar ýerine wagtynda men bunu bilemokdum, men bilmeýärdim, hiç kim maňa aýtmady diýen zat ýok. Ben telekeçilik iş etjek bolsam, hökmen şoratlarym etmeli. Inni ummanamda telekeçilik bilen baglanşykly gysgaçyk, hani gysgaçyk berdi. Maglumatlar ýan kaçmaýar. Fizik şart telekeçi, ýuridik şart telekeçi, birem telekeçiler aslında professional hizmetler amal aşyrýan üçüncü bir görnüş diýip aýtdyk. Inni men şunu aýdasym gelýär. Aslında telekeçiligi kategoriýa edip analiz edemde özümçe üç görnüşe aýryp analiz etýän. Telekeçileri üç kategoriýa edýän. Birinci kategoriýa ona bir at takyp bilmedim, näme at taksam bilmedim. Umumyň alanda işleri kanuna seredinok, etikada seredinok, diňe pul gazanmak. Ýekeze maksady pul gazanmak. Net gazansan adam bol, ýokdan pul gazanmaly. Birinci görnüş telekeçi. İkinci görnüş telekeçi var. Onun hökmen suratda ýan kaýdan ýarak resnamalar, resnamalar alýa, beýleki ähli kanunlara laýyk hereket etýär, etika laýyk hereket etýär. Bu adaty. Adat diýär, bolmasam şu. Adat telekeçi diýil. İki görnüş aýtdyk. Indi üçüncü görnüş var. Muňa özümçe beren adym intellektual telekeçi diýip man ad berýän. Onu öz içinde intellektual telekeçi, aktif intellektual telekeçi, pasif intellektual telekeçi diýen. Buna näme? Aslında intellektual telekeçi ýene adat telekeçi ýaly öz ýaşap ýören ýurdunyň kanunyna laýyk hereket etýär, etikatyna hereket etýär, biznesin etikatyna, durmuşyň etikatyna laýyk hereket etýär. Ýöne şol urwatda da gazanýan pulunyň bir bölegini, bir böşürini ýaşap ýören jemgyýet üçin adaşykly bolsa, her kim öz perspektiwasinden peýdaly zatlary bilen, yani ýan kaçmaýar, hökmen suratda kanuny töretmeli, men peýdaly zat diýip kanuny aýyrmalyan zat ýok, etikany aýyrmalyan zat ýok, hökmen suratda birinji bolşurdy. Yani başarsan milyoner bol, başarsan milyarder bol, hökmen pul gazanmaly. Telekeçilik diýmek pul gazanmak maksady edilýär. Pul gazanmak aýyplardan däl. Yani gowdat. Yani gow derejede ýaşap bilmek ol gowdat. Pul gazanmak aýyp däl. Hökmen gow pul gazanjak bolmaly, ýöne şu pul net gazanmaly, ýan kaçmaýarlar. Kanun, hukuk, legal gazanmaly,
Adam etik kazanmalı. Yönü şol urwatda da intellektual tereketçi. Bunu hemmek önüne ayyoma näme dip biler, onu hükmen etmeleyen adamız yok. Belki de cemiyette şey alanda her bir cemiyette şon götürmeyi azdır. Şon götürmeyi näçe köp bolsa da şu cemiyet hasam köp ösýändir menim pikirimçe. Intellektual tereketçilerin cemiyetdäki orny näçe köp bolsa, prosenti näçe köp bolsa, tereketçiligiň içindäki prosent näçe köp bolsa, şu cemiyet hasam köp ösýändir menim pikirimçe. İntellektual tereketçilerin kaçmayalyk gazanan pulunyň belli bir bölegini cemiyet üçin haýsy da bolsa barzat. İstler misal üçin sport şäherlerini gollaýanlar, istler misal üçin mediada biratlar için bolýanlar, istler hasam başga bir sektörlerde biratlar, öz uğrundan daşgary cemiyetçilik behbit işleri bilen meşgul bolýan. Olara men iki görünüş. Birinci aktiv dedik. Aktiv diýenimizde öz işini etip öğrenip atır, şu işinden kaptanlanam, özüm ona da wagt aýryp, şol işleri ýerine ýetirip, şol işi liderlik edip, şol işi alyp barýan adam. Pasiv diýenimizden ol şol işe göwül berýär, ýürekden öňe ýöne wagty ýok. Ýa-da olatlar etmek öz, yani isteýär, gollaw bermeni ýöne. Mesela üçün o zatlar ona gyzyklylar. O nämetde şu işleri etkenlere de finans taraftan, ruh taraftan gollaw berýär. Ene maňa da pasiv intellektual tereketçi diýär. Bu tereketçilik bardaky da öz pikirlerimi, görnüşlerimi aýdasym geldi. Mesela üçün biz özümüz Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnaly bolsun, hukuky işlerimizde bolsun, men intellektual tereketçi biljekler ýöne intellektual tereketçi bolmak isleýän. Hakykatdanam öz işlerimiz amal aşyran wagtymyzda şol uğurda. Maksadymyz şu. Yani ben tek ona köp ýol bardyr diýip pikir etýän, özüm üçin ýöne iňadyndan biz işlerimizi alamyzda, biziň esasy işimiz alyp baramyzda şeýle näme etýäs? Peýdali bolýan wagtyň gazanmak. Yani biz gazanaýly ýöne şol wagtda da peýdali bolaýly. Yani iki taraplaýyn bolsun. Umman aramyzda. Indi şeýle bir awadan söz bar. Şo awadan söz bilen manaşylda öz pikirlerimi aýdyp sabahymyzy umman jemlep bilersiz. Üstünlük kazanmadıklarının, yani üstünlük kazanıp bilmediklerinin diye 90%'i şawsuzluğa uçuran näler. Olar ilkinci bidirenine üstünlük uğrunlayak adımlarını besedenlerdir. Oraya ahir gowus etmem pikirimçe. Sebebi köp adam öňkü sabaklamada ýadyňa çetin soraňyzdan ýola çykyp aýdypdyk da ilkinci bidirenlerini şondan ýüze urýar diýdik da. Indi üstünlük kazanmak üçin näme etmeliligimizi näçe rawdan söýse muna maýdaýyn ursap berseň, eger maksadyň ýerine ylgasaň, islen her zadyň eýe bolup bilersiň. Emma hakykatdan isleýänmi? Yani başarmak isteseň hakykatdan. Onu şeýle istemeli. Yani ýerden turaňda birinji ýadyňa şu düşmeli, maksadyň düşmeli. Aşam ýerine ýetip ýetjek wagtyňam iň soň pikiriň diýe şu maksadyň bolmaly. Hani ýaş olanlar bilen aslında gyýlara bolup biler, onu ýaş olanlar näme etýär, birini söýýärler, bir gyý söýýärler, şonu yrjak bolýar diýili. Halk diline aýdymyzda. Näme dersiň? Ýerden turanda şu ýadyňa düşür. Aşam ýetende de ine belki şu derejedemi, belki ondan betermi, onu her kim öýden demesin ýöne şu başarjak bolsaň aslında edil şeýle islemeli sen adyny. Şu derejede islemeli. Ýerden turanda birinji ýadyňa näme düşýär? Hakan, işte maşgalan düşmeli, çağalan düşmeli, ýa söýýän gyýdyň, ýa söýýän oğlan düşmeli, oňa sözüm ýok. Ýöne bu ýerde maksadyňy şeýle islemeli. Şeýle isteseň eger onu başarmaýan bolsaň da, yani 100% başarmasaň da köp zat başaryp bilmemi geçiriň bar. Size şeýle soraň. Üstünlük kazanmak üçin tejribeň ähmiýeti nähili? Siziň pikiriňizçe? Sag bolun, gowy sorak. Aslında indi özümden aslında benim şu sabaklarım maksadım näme etdim, da şu öz tejribelerimi paylaşmakda. Özümden ýola çykýyn. 3 tane hata aýdyp bilerini şu öyle manaşykly. Birincisi, men talip ýyllarymda Türkiýede okudum ben. İzmir şäherinde 9 Eylül Üniversitetinde okudum, hukuk fakültetinde. Sonra öz deň duruşlarymyz içinden öz bärden Türkmenistandan oğlan aýdymyz içinden her kim bir işleri atlanan ehtiyar. Men sonra hem talip wagtym, yani üniversitetiň talip wagtyň magistraturada da, doktoraturada da diňe hukuklygynda işledim. Başka iş etmedim. Hukuklygynda işlemde, yani yuridik firmalarda stajyer ol işledim.
Şurada garaz özüm tecrübe. Aslında kaptandan pulum berilýär, azıcık berilýär. Köplerinde yetenem yok. Ýöne men diýdim ki şonda pul gowdat. Ýöne benim için birinci olsa da birinci nowatda tecrübe. Şo wagtda tecrübe nazak boldum. Mesela üçün köp saýlanýan datlaryň biri Hüda edilýärdi, hal satylýardy, tohlarlarda şo wagtlar modatdy. Kojunly kurtka diýip, deri kurtkalar getirip satylýardy. Ýa-da turizm sektoruna işlenýärdi. Men o işlerden her kim özi bilýär, men onu hiç satýan yok, özüm şunu etdim. Men ýöne näme etdim? Şo berilýän azajyk pulawda razy boldum. Garaz günümi geçirmäge razy boldum. Ýöne esaslar tejribe ýanamak üçin. Şonuň üçin men taliplere, esasan taliplere, ýaşlary üniversitede okap öğren wagtlary, ýani şu wagt okap öğren wagtlary hökmen soratdy. Haýsy uğurda okaýan bolsa, gapdanyň şu uğur bilen bagly tejribe etmek. Yani nerede pul verilýär, pulum gowdyan kaçmaýarlar, ýöne pullar näme betirim tejribe. Belki bu käwrerde azrak berilýär, käwrerde köprak berilýär. Hem köprak berip, hem de gowy tejribe öğretýän bolsa oňa söz ýok. Birinji nowatda şonu aýramaly ýöne. Onda näme beter, birinji nowatda şu ýerde näme öğrenip bilýär. Evet, işler olanlarımız var, gıylarımız var. Mesela şu bizim yanımızda da talipler, köplenşim insanperverlikten evet, ben bir iler sabak verdim şu yerde. Sonradan normal bilemek, talipler gelýärler, getýärler, bilýänlerini paylaşýar. Kaptanymyza bizden tejribe geçmeýän demekdir. Biz kiçirek endi kiçirekler kiçi. Has kiçintekde mini. Has uly kampaniýalarda tejribe geçmeseler, üniversite toranda iş başlarında hem tejribe başlamak uly kazanç. Ne tecrübe bilen manaşda birinci misal. İkinci misal, men öz hukuk işlerini amalaşdırmak niyetimi özüme goýamda soňra hukuk hyzmatynyň içinde misal üçin kerhanlary gurup bermek diýilýär-de şeýlerimizde. Şo hyzmatlarymma, şo boýunça maksat hyzmatlarymma ýöne men şo boýunça hiç tejribem ýokdy. Näme etdim? Tejribeni özümde geçdim. Misal üçin lisensiýam almakam, otýanamam almakam, şoňa finalaryny täýärlep berýän men ertesi gün hukuk hyzmatlary boýunça maslahat berjek bolsam, biznes hyzmatlary boýunça maslahat berjek bolsam, biznes hukuk bilen bagnaşyk maslahat berjek bolsam, men bu işin teorikasyny näl? Ýani ýa-da bir hukukçy gözü bilen näl? Şol wagtda da biznesmen gözü bilenem. Teslimliğinde özüme şol wagtlary heme firma näet gurmaly, firma näet dolandyrmaly, şol wagtlarymy öwrenmek üçin özüme şol wagtlary firma gurdum, öwrendim. Yani täze köp daha kaosyny bilýän, teorikada bilýän, ýöne praktikada bilemokdym. Ine öz üstünde geçtim. Şonu mysal üçin näme etmedim? Bir klientin birinin üstüne geçmedim. Yani gelecek birine üstüne geçipdi, onun üstüne özünde geçtim o tejribeni. Bulan näme bolup men hyzmatlarymy belki de hiýin artdyrmana kömek etdi. Ýene bir zat aýdyn. Media bilen manaşykly tejribelerimiz. Yani bizim bir işimiz hukuk diýip, media bar. Men aslında yaşlandığım çağa kamda media bilen daşynyň gyzyklarını ýatdym. Ýöne üniversitede okap ýören wagtynda İzmirde men öz talip dost oğlan gyzdymyz bilen birlikde aktif hukukçular topluluğu yani diýip aktif hukukçular klub hani talipler klubunu gurupdyk. Hatta şoň prezidentliginem alyp barpdym bir döwürde. Ondan sonra jurnal çykartdyk biz aktivite diýip, ine şoň baş redaktorlugyny we şu jurnal çykarmady hiç gaýtmy tejribemiz ýok. Ýöne men bilen hakikaten inanmak şu işe men şu özüme baş redaktorlugy şu jurnalyň birinci, üçüncü kurs tarihim var. Ne şonu tejribe etdim. Indi bilen Atawatan Türkmenistan Alkara jurnaly 2013-nji ýyl biz esaslandyrdyk. Şu ýola gidenmizde bilen men talip ýyllerde 2001-nji ýylda guran jurnal Kur'an we şonu dolandyran, şonu çykaran tejribelerimiz bardy. Bir men 2008-nji ýylda Tver diýip ýa-da aýtyp boljak, Türkmen Big Energy Review diýip hepdelik enerji bilen manaşykly habarlary umman jemleýän e-gadet diýip biljemiz 2008-nji ýylda 2007-de bolup biler. Şo wagtda elektronik gadet esaslandyrdym. Özüme, hani onu köp kişinin habarym ýokdur, belki köp kişi birinji ýere eşitýändir. Online şekilde köplençe okuwçylar daşy ýurtlardy. Ine şonuň bak şo näýli şonuň esasynda men 2010-njy ýylda John Hopkins Üniversiteti dünýäde iň gowy üniversitetleriň içinde, hani Harvard, Oxforddan sonra ýokarda durýan, 10 ýaşyny ýerýän John Hopkins Üniversitetining Science institutyny Washington DC'ye
fellowship bolup gitipdim. Ine görýärmi? Hani bir yerden başlasaň inde şu wagtlary özüm hani şonu esaslandyrmak üçin hem şonu etmek üçin hem gapdandan o wagtdaky ýagdaýlara görä işledip ýöne netijesinde de menne stipendiyä kazanyp şöyle maňa birinji ýere hatda Amerika gitmäle şöyle tejribe adamlara mümkinçilik berdi. Şonuň üçin bir yerden başlamaly. Diýär, bir yerden başlaýarmaly. Bir yerden başlamaly. Köp ýalňyş bilersiz, köp büdürep bilersiz. Ýöne gorkmaly. Hani her kim sarmada geleli yaşlar için diýdi, hani bir gaýda söýýärliň aýdan watynda sana bunu bolýar diýen oktura köp ýyny ýeberýändir, köp gaýtarýandyr belki, köp ýyny gatdyrýandyr. Şonda da bir gerek ýok diýende diýip galan o, ine biznesde de üstünlük kazanacak bolsaň ne diýşeýle. Edi, gowmy sarmy diýen şey. Edi şu nähili seýişiň ýalyk istemeli. Yani söýýärliň işiňi söýmeli, hakykatdan söýmeli. Yani men umman öz biznes demende işmeden de 3 tane kady esas alýan. Men özüm işler hökümine bir ýerde işlemde özüme goýan lazım. 3 tane katdy. 1 beyin, 2 ýürek, 3 fizika. Bu näme elýär? Birinji nowatda işiňi söýmeli. Ýüreg bilen söýmeli, etken işiň näme iş bolasyň? Söýmeýän bolsaň, diňe aýly üçin, diňe wagtyny geçirmek üçin işleseň onda sana ulur azap aslında şeýlerinde. İşinde lezzet alyp bolanok. Birinji nowatda söýmeli. Ikinji nowatda da akyl, başarlyk, kuýuňy ullanmaly. Üçüncü nowatda da bedeniňi, ýagny fizikaňy, ýagny şu manada gelýär, giýici günni diýär, giýici günni işlemeli. Aslında giyici günlüğü işleme, yani günlüğü yani işleden giyici işleme gerek değil. Yöne giyici günlüğü hani diyişlerler zahmet çekmeli. Yani evden saat 9'da gelip akşam 6'da gitken bolsaň üstünlük kazanıp bolar bolýan, hatta olaýmasa. Şonuň üçin üstünlük kazanjak bolsaň 3 tane kady. Men özüme goýan işler hökümindäki işleýän wagtynda, yani bir firmada aýlyk zahmet çeken wagtynda men ýolbaşlama goýanok men özüm goýdum. Ve hakikaten men öz işten döwründe şu zatlara etkim kandyň. Hani şu işlep ören firmalarynda, edalarynda şu firma özüm kalyp kiretýärdim. Yani bätek bize koýardım, ýüregimi netýärdim etýän işimi. Ve ähli başlanyklarym, okuýdlarym bilen ýetdim. Ve de hakikaten bize öňe ine öz işlerimde sawatly, man işmede de öz işmede de şu näme prensibi özüne esas edip alýar. Şeýle işleýär. Bunun birleki yolbaşı tarafı ama yani iş tarafı ilan etmeli. Aylık mümkün birinci vaktinde vermeli. İkinciden kovu vermeli. Üçüncüden iş şartlarını düşünetmeli. Yine ummanında tecrübelerim mağnaşıklı öz tecrübelerimi paylaştım. Neyip o indiki sabaklarda hasam yine de teknik meseleler. Bu demek hasam teknik yani hani bu demek hukuk, biznes hukukla manaşıklı temalara girip maksatlarını paylaşasım gelýär. Ştafamızı jemläýär, men öz fikrimçe ýerse laýyk bolsa adamlar ýadatmaýlyň. Täze birinji safhamyzda 3000 edek tomaşa edildi. İkinji safhamyz 1000 edek tomaşa edildi, üçüncü safhamyz 1000 edek tomaşa edildi. Muňa da şükür. Täze bizim temamyz näme tema däl, hani Pelvan Muhif'in show programı däl. Ýa-da Leyla'nyň näme ady habarlar däl, halkara uçak onlar var ýa-da Miwanyň tärelemesi däl. Bunlar hemme şeýler bizim temamyz. Ýöne bu damada diýerse, ýekeç adam şundan peýda bolýar bize ýeterlik. Yani seňe wagtyň alýar. Iň esasy ikimizde de bir adam peýdaly, eş sabaňy peýda bolýar diýse, mene şoňa razy. Şonuň üçin bu tabamyzdan ardan bir 1000 adam bir seretsin. Atawatan TV YouTube kanalyndan tomaşa edin. Esasy bunu tomaşa etmeseňiz bizim YouTube kanalymyzda gyzykly zatlar bar. Hasam şowlar bar, gyzykly habarlar bar. Onu tomaşa etsele de bize razy. Ýa-da bizdenki. Sağ olun beren gurulmalarınıza. Bolýar, sağ olun. Sapanlyda işiňizde üstünlikleri arzu edýär. Minnettar.